Dostlar, bu görýäniniz 4 kupluk beton mikser bolup gidýär. Xitay döwletinden getirip berýär zakazı. Kime gerek bolsa habarlaşyp bilýäňizdir. Görüşüňiz ýaly Honda motorum oturduk bolýar. Bolmasa da dizel motorum oturduk berýär dostlar. Benzinde ya da dizelde işler ýaly edip berýär. Bahada birazcık tapawut edýär. Şu görýäniniz $12.000 dostlar. İçine alabilýän betonu 3 kubdur. Dostlar, çäge bilen gubuny özüniň öňünde agregaty bardyr, içine zyňyp durýar özü. Özüňiz kontrol edip bilýänsiňiz. Özüniň şasisi var, edilşin 4 tigirlisi var ve 6 tigirlisi var dostlar. Suratlaryny goýup geçerim. Paketlenen ýagdaýy ine şular ýaly dostlar. Paketlap karap kala diýseniz, karap kala meýber bilýäs. Xitayda duran bahasy $12.000 dostlar. Eger Honda motoru olsa $13.000. Gelen soň kubunyň pulunu töläp alyp bilýäňizdir arkaý. Men bilen şu jagaz ýerde nomerlerim çykar häzir. Şu taýdan paýlaşaryn dostlar. Şu nomerlerde meňle habarlaşyp bilersiňiz.